ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. و eger her bir zalim üçün yerin yüzündäki zatlar ýani mal bolsa, elbette şonu fediye bererdi azapdan gutulmak üçün. Wagtyke şolar azaby gören wagtlarynda içlerini ulu ökünç we paşyman ederler. We şolaryň arasynda edalet bilen hukmediler we şolara zerre zulmedilmez. ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. Agah bolun tahqiq asmanlardaky we ýerdaky zatlar Hudaý üçindir. Yani Hudaýyň mahlugy we Hudaýyň milki we Hudaýyň bendelerdir. Agah bolun Allah tebarak we taalaň wa'desi hakdyr, walakin olaryň köfisi bilýän däldirler. Huwa yuhyi ve yumitu ve ilayhi turja'un. Allah tebarak we taala can berip dir eder we janyny alyp öldürer. Oşan tarafynadyr gaýdyp barıljak yer. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Ey adamlar! Tahqiq sizlere öz perwerdigaryňyzyň tarapyndan wagt nasihat geldi. We kalplardaky dertleriňize şefadyr we mu'minleri hak ýola hidayet etýän zatdyr we rahmetdir. Qul bi fadlillahi we bi rahmatihi febidhalika falyafrahu huwa khayrun mimma yejma'un. Sen ayt Hudaýyň fadly keremine we rahmetine hoş bolsunlar. Pes insan şu zatlary hoş bolsun. Bu zatlar şolaryň jem edip üýşüren zatlaryndan ýaxşyrakdyr. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin feja'altum minhu haraman ve halala. قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. Sen ayt ey müşrikler, siz habar berin ol rızky ki Allah tebarak we taala sizin üçin nazil edipdi. Siz şoň bäzisini haram diýip hukm etýäňiz we bäzisini halal diýip hukm etýäňiz. Ayt aya Allah tebarak we taala size şu taryka edin diýip icaze berdimi? Ya da Hudaýa yalan zady nisbet berýäňizmi? وَمَا ظَنُّ الَّذِينَ يَفْتَرُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّ اللَّهَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ. Ve Allah tebarak ve taalaga yalanly nisbet berýän adamlaryň gumany kıyamatda näme bolar? Tahqiq Allah tebarak ve taala beýik fazly keremiň eýesidir adamlara. Walakin adamlaryň köfisi şükür etmezler. وَمَا تَكُونُ فِي شَأْنٍ وَمَا تَتْلُو مِنْهُ مِنْ قُرْآنٍ ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا
أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. وثذ هيç bir işde bolmarsyňyz we Qur'any telawat etmersiňiz we hiç bir amel etmersiňiz meger biz size muraqat ders şu zatla meşgul wagtyňyzda we sen Perwerdigaryň ilminden gaýyp bolmaz zerre mikdarly ne yerde we ne asmanda we ne ondan kiçi we ne uly hemmesi aşkar we roşan kitap bolan Lawhul Mahfuzda sabitdir.